insanın kimdigini keşfetler sabrı, bir sabırdan setgalarmış dogonlar, hergiz tiz basamy halymyz Taňry, kanagatly adalarmış dogonlar. Gayratlıdır, gaharny ýuwdanlar, arman çeker, soňun saýma aýdanlar. Pähime, paýgasa, berliň adamlar, biri bardan bagt gelirmiş doganlar. Gapma garşylykly dünýä elbetde yamanlar galarlar, dertde, eziýetde, köňüller, gögünler, ýaxşy niýetde peder şeýle pent kılarmış doganlar. Türkmen basym garrar diýer howlugan, howluk moçdan ökçü öter gowlugam. Kıssanany çiğham işler ağlagan, sabırlılar şat dururmuş doganlar. Boşu meniň Baý Ugnum atly kitabymdan alındy. Köp sag boluň. Ak mektebim bilen hoşlaşanymda ulollum öýdüpdim. Beýle däl eken. Lukmanlyk kärine baş goşanymda ýol aldym öýdüpdim. Beýle däl eken. Derde melhem etmek arzuğum öňden, diýipdim ussatlyk çykarmy menden. Bu sowala jogap gözläp gün-günden goýarlym öýdüpdim. Beýle däl eken. Lukmanlyga guwanamy alamda, dertliň sagalmagyna sebäp bolamdy. Çağanyň kalbyna mehr salamda,
koyallım öýdüpdüm. Eýle däl eken. Garagöz gödele, söwür ýar bolup, durmuş gurup, bile bagtyar bolup, dört perdendi ata, dünýä nur bolup, ýaýyllym öýdüpdüm. Eýle däl eken. Käbäninem ak süýt berip gallyrdy. Kıvlam ata özüm ýyly allyrdy. Sizin arkaňyzdan boldum gadyrly. Kämillim öýdüpdüm. Eýle däl eken. Boşwy meniň Baýgönüm atly kitabymdan alındy. Köp sag bolun. Allah'ın beren ömrünü yaşap, yüreklerde, kalplerde, dine ýagşy, ýyly ýatlamaları, kuwançken buýfaşlary, goýup giden mehriban dostlarymyza da başlaýaryn. Ertir yok dileni. Bugün görünüm. Salam bir. Salamını alanın. Eginenlep mudam salanın. Bu ne oluş? Bu ne ahval? Ey dünya! Beginç bilen insan iner koynuňa ýaşadykça düşmez asla oynuňa. Ýyl geçdikçe goýýan onuň boynuna hiç tükenmez senne ahvar ey dünya. Giňem bolsaň mahal mahal dar dünya, gidenleň mehrine qalan zar dünya. Senne toyda ýatsa bile bar dünya. Adam zady goýýan ahmal ey dünya. Hey ennedi kaýyllar Tanryň emrine.
at avrayı, mani, mazmun ömrüne. Yağışı niyet peli, salıp köңlüne. Koy oyunsun, senni akval, ey dünya. Boşluğu menin vatan, diyar, mekan adlı kitabımdan alındı. Köp sağ olun.